Islamabadda Pakistan'ın Tahrik-e-Insaf partiýasynyň kanun çykarjylary soňky 2 ay bäri geçirýän boykotunyň dowamında özleriniň parlamentdäki orunlaryny terk etmäge finanşanlygyny aýdýarlar. Emma parlamentiň ýol başçysy muny kabul etmändir. Kriket boýunça öňkü sport ýyldyzy Imran Khan awgust aýynyň ortalaryndan bäri parlamentiň öňünde protest geçirýär we premier ministr Nawaz Şerifiň wezipesinden çekilmegini talap edýär. Awganistanyň paýtagty Kabulda polisiýa geçen ýylda neşe tövdegärleriniň elinden alynan 20 tonna meçhöründäki neşe serişdelerini oda berdi. Awgan resmiýetleri neşäniň neşe garşy polisiýa tarapyndan Kabulda we paýtagtyň töweregindäki ýerlerde ele salynandygyny aýdýarlar. Birleşen Milletler Guramaty Awganistanyň dünýäniň iň uly neşe öndürüjüsüdigini aýdýar. Ukrainanyň Dnipropetrovsk şäherinde orsiýetçi separatistlere garşy söwüşlerde wepat bolan 20 çemeti näwelli etkeriň jaýlanyş dawaraty geçirildi. Matam şäherinde ýüzlerçe adamyň şol sanda resmiýetlerin we yerli ýaşaýjylaryň gatnaşmagynda geçirildi. Birleşen Milletler Guramatyna görä Ukrainanyň gündöwründe dowam edýän söwüşler zirarly 3600 çemeti adam wepat boldy. Gürjistanyň paýtagty Tbiliside howanyň sowamagy öýsüz adamlaryň gününi agyrlaşdyrdy. Geçen ýylda şäher resmiýetleri onlarça öýsüz adam üçin wagtlaýyn baş pina gurup başlapdy, emma bu guruluşyk henüzem tamamlanmady. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.